Türkmenistan'ın merkezi banky pandemiýa sebäpli daşary ýurtlardan dolanyp bilmeýän türkmen raýatlaryna Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly her aýda iýermäge ruhsat berilýän mali seriýetleriniň möçberini $500 çeline artdyrmaga ruhsat berdi diýip ýarym resmi türkmen portal nesiri habar berýär. Sol bir wagtda koronavirus pandemiýasynyň tutuş dünýäde ýaýrap başlamagyndan ençeme aý wagt geçen soň kabul edilen bu täze mümkinçiligiň daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentlerine degisli däldigi hem bellenilýär. Galybertede Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary bu düzgünüň iş ýüzünde entek berja edilip başlanmandygyny aýdarlar. Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan türkmen portal nesiri 20-nji iýunda çap eden hasabatynda Western Union arkaly $500 möçberinde pul uratmak düzgününiň eýäm güýje girendigini öňe sürdi. Bellesek ozalky düzgüne laýyklykda pul geçirim hyzmatlary arkaly her aýda diňe $200 möçberinde pul uratyp bolýardy. Maglumata görä pul seriýetlerini ýurdun daşary işler ministrliginiň we migrasiýa gullugynyň bilelikde tasdiklan sanawyna girdilen raýatlar kabul edip bilerler. Ýöne bu sanawy adamlaryň haýsy talaplara laýyklykda goşulýandygy äskär edilmeýär. Bu ağırlıkta Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary ýarym resmi türkmen nesirinde peýda bolan habaryň iş ýüzünde entek berjay edilmeýändigini aýdarlar. Men şuň banka barp $500 uratmagy synanstym. Häzir çelini üýtgän hiç zat ýok. Öňküsi ýaly diňe $200 uratyp bolýar diýip Azatlygyň Aşgabatda habarçylarynyň biri 23-nji iýunda gurrun berdi. Bu maglumatlar boýunça türkmen banklarynyň hiç ýyly resmi düşündiriş almak başartmady. Bellemeli ýeri türkmen häkimetläriniň daşary ýurtlarda galan türkmenistanlylary goldamak maksadyndan ugur alınıp dörüdülendigi aýdylýan bu mümkinçilik COVID-19 virusynyň tutuş dünýäde ýaýrap başlamagyndan seýledi onuň fevral aýynda pandemiýa diýip yglan edilmeginden 5 aý çemesi wagt geçeninden soň yglan edildi. Ýogsa global koronavirus pandemiýasy sebäpli halkara hereketiň çäklendirilmegi bilen daşary ýurtlarda galan türkmenistanlylar azatlyk bilen söhbetleşdiklerinde agyr günlere düşendiklerini, yerli türkmen wekilleriniň hem himayet bermeýändiklerini gurrun beripdiler. Bu türkmenistanlylaryň arasynda daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen studentleri hem bar. Emma häzir olaryň pul uratmakdaky täze mümkinçiliklerden näme sebäpden mahrum edilendigi barada düşündiriş berilmeýär. Munyň bilen baglykda daşary ýurtlardaky türkmen studentleri Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp öz nägileliklerini bildirdiler. Bizi studentleri adam urnunda goýanoklarmy, daşary ýurtlardaky studentleriň köpüsi ýygyna Türkmenistana dolanmak isleýär, emma hiç ýyly uçur reýsi ýok. Tölegiň edilmeýändigi sebäpli uniwersitet umumy ýaşaýyşyndan çykarmak bilen haýwadatýar. Studentler nämäniň hasabyna ýaşamaly, gün görmeli. Häzir Western Union arkaly her aý gelýän $180 bir otogy hem kireýini alyp bolmaýar diýip Hytaýyň ýokary gujaýlarynyň birinde bilim alýan türkmen studenti anonimlik şertinde 23-nji iýunda gurrun berdi. Bellesek koronavirus pandemiýasy bilen baglykda geçen hepde türkmen howa ýollary halkara uçur gatnawlaryny täzeden ýola goýmagy 20-nji iýule çelini ýyda süýsürýändigini ma'lum edipdi.